Bizim güçlenmeyimiz ve Hudaýyň söýgüsini bilmegimiz üçin dileg. Efesliler 3:14-21. Atam, men yerde ve gökde her bir millete ad beren seniň huzurunda diza çökýärin. Sen çäksiz şan şöhratyň bilen öz ruhuň arkaly biziň içki barlygymyzy gudrat bilen güýçlendir. Goý İsa Mesih biziň imanymyz arkaly yüreklerimizde ýaşasyn. Şeýle de men söýgüniň bizde kök urup ornaşmagyny, Mesihiň söýgüsiniň nähili giň, uzyn, belend we çuňurdygyna seniň ähli halkyň bilen birlikde düşünmegimizi senden dileýäris. Hawa, seniň kämilligiňden dolup bilerimiz ýaly Mesihiň aň bilen yeterden üstün bolan bu söýgüsine akıl yetirip bilmegimizi senden dileýäris. Bizde işleýän gudratyňa görä sen her bir haýyşymyzdan, oýlanşymyzdan hem has ýokary zatlary etmegi başarýarsyň. İmanlylar ýygnagy we İsa Mesih arkaly goý saňa nesiller boýy ebedilik şan şöhrat bolsun. Amin.